Yararlı. Sen karıştırmadın değil mi? Yok mu? Gel işte oturayım. Böyle. Gel. Geç otur. Sağ ol. Sen sayla ver. Ne bileyim ki? Sağ ol. Ne mi yesin else sarga yaydın mı? Bugün kötürşük nemen şanlı? Ay belli bir zadım yok. Yöne seni göresim geldi. Ha, On sonra beydip hemişe yaydan man sarga ver deyip durur mu durmar mı? bah. Elimde pul var baktı. Sana hiç tadı kıskanısım geldi. O ne mi dedin? Yaradı mı? Oğdan dağını. Dostum hanın aydı şiali bugünlere dolanıp gelmez. Bu saatlara yat dolar. Yöne hazır kıpırsadı mı? Yattan çıkmayacak olmalı. Yatlamalar hiç olmak için. Namgağdanı. Sen kovsun nasıl? Nesip etsin. Sağ ol. Köp sağ ol devlet. Yaranını öğrenşe. Hey sen verersin de yaramaz mı? Ananı näme burada sargacak konsan sargaly? Barmy mümkin mi?
Näde geldik? Akşamlyk ýarandyram. Ha? Saňa iş bolmadyk bolsa ma bolýar? Bolma. Gatygy bolla, köp sag ol. Bolýa boljaman. Sen göwnüň ýaran bolsa bolýar. Erti görüşürüzmi? Nesip bolsa. Habarsyzlyk bilen garaşýan. Sag ol. Telefon nerede? Çüğümde daýaňam. Durup görmeli boljak, duraýan. Berdikine. Oğlum, kakan ağır yatır. Hastaneye alıp gittik. Neredesin? Dost kalkın ağırlaşıptır diye. Ecen seni gözlep mağa can etti. Ara dedi ya Allah elin o. Ne muluk? Görəýän. Devlet, oğlum, men katarat etti ya. Hey dost, nerdeydin? Uçağına bir cevap ver de aro. Çatça katlıhana gel dost, bakım ol. Baryan, çıkar kalmış. Baryan. Vah, kalkıncan içeydim ben. Bardım ya, gittim. Han görsün. Dur. Hovuz barmadan neden şurada? Ha, ne oldu? Hakkımı yadıyla olma. Cevap ver. Hakan halat edip bilmediler olmaz. Hayırlı. Gece. Hakan. Sen nerede oğlum devlet? Nerelerden tepiyorsun, cevap versin. Kakan sen neçeler zorundu? En tep geçtin sen. Men sana neçeler zan ettim. Kakan zorundu demin ne yapıyor ka? Yarın ne bolsa Gelice durun koşuştur ya gence. Bilen Dur, üç beri, gel. Ne mi çürüyüştüm? Alo. Dost, yatırdın mı? Yatırdım. Dayda az şuma durdum. Geldi mi hemen kapıyın kakı otuyor. Aç da yaştan okmay. Gel, öyle geldin mi? O da aşkı kapıda dur. Bolaçtan. Ne yapmış geldi kardeşime? Neyim orada? Esselamu aleyküm. Gel ay dost. Kov, gel dost. Gel, geç dost, geç.
Aybo. Gel olsun. Öýüň içinäme garaňky gaty tümlükler. Ejen da bilen aýry ýaşarlyk bar eken seňe. Ha Allah. Hancan. Bir hil dünýeden soňuşup barýan. Kakam janydan soň hiç tada höwesim ýok. Nämen diýinden ýeke. Maşinamy satanymdan bäri Güljemalym öňküleri ýaly göremek çaňlaşyp gurulşaýmasek dost. Görüşmem baramdy. Döwlet. Sen beýdi pista gadanmaýan dost. Debe wagt gelende biziň hemmemiz ölmeli. O kanun dost. Sen ölüm vardı näme bilýän? Sen ölüm vardı näme bilýän Ayhan? Baryňy da kyllaymaň başyma. Men halysy kalym dost. Kakam pahyr waka Güljemal'a öýleni aýmalyym. Ne üçin öýlenmedim? Bolmanyny çağalym gelinim bolardy. Edel beýle ýeka bolmazdym. Bu wagt näme? Bu wagt men diňe ruh görýän-o. Iştýanmy han? Diňe ruh görýän-o. Owo, ona näme dost? Kä wagtlar aýnada datdy. Arkamdan bir zatlar geçikdi. Gözüme görünýär o han. Näme alamaty ol? Ha? Aýt dost, näme alamaty? Gözüňe gelýär şo zatlar o. Döwlet. Olar ýaldatlar pikir etip görmediler. O Güljemal öýlenmedim diýibem gynanyp oturma. Bilip bolmaz belki Allah Taala seni bir erbetliklerden zatdan sowundur. Kim bilýär? Koysana ýa wala. Güljemal öýlenimde näme berwetlik bolsun ay? Senim diýäýän Ayhan wala. Bah. Bolýa. Men ýöraýyn. Ejemiň hem iş wagt tamamlanıp barýar. Ejemi alyp gaýtjak buň kakamyň anaşym nerjek bolýar. İşiň bolmasa gelsenem. Ýok Ayhan. Kabul bolsun. Oğuz men öýde galaýyn. Ýöne han. Oh. Näme pikir edýäň? Aýdym şol bilermi? Bolardyň. Eger ihlas bilen ýapysam. Ýöneseň bu bolup ýöşüňe näme bileýin? Bolýa, sag bol. Güljemal gowmy? Salam han, gowmýardylar. Hawa, ýaxşy, bilen Hudaýa şükür. Ýangy çyp barýakam tanyş görüp geläýdim. Ay bolýar da, bizim joralamyz bilen oturmana geldik. Bolýa, sagman diýjalyň. Bolýar, sag ol. Ha, Güljemal. Sen bir beýtmellerinde. Döwlet sanatdary. Mene geňem görmedim dost. Men onu öňüme eşitipdim han. Ýöne men eşden adamma inanmamsaň, çynda gaýgaramedym. Geň bardan aýdy, belki netibe derler. Aýdypdyma gynanma diýip. Giňelsegem, daralsagam boljak iş boldy dost. Gynanma dost. Sen gowsyna münasip. Ýöne ol bile boljagyny söz berip taýdy. Dost beýdi oturmadan o. Hemmek bile teredi. Ay bolýala. Hiç kim ýok ýerine.
Döwlet. Döwlet. Hey, nire gitti? Döwlet. Barza, sırada şu. Hey Döwlet. Näme şoň elliňe? Alat etdim. Alat etme, hiç kimin görmeýän ýerine ýeke goý meni. Han betedin ne? Beyde oturmak hiç daha çöder noktan. Maňa näme boldy das? Göz açyp ýumurtalymyň içinde öýüm boş galy. Ne edip bu ýagda uçurap bildim o. Han kakam, han ejim, han doğanım, nirde olar? Göresim gelýär han. Dost, jogap ber. Hey, jogap ber bilýärmi? Boljak tat boldy dost. Ödün günäkarlap oturmagydan iş bitmedi. Ayağa kal. Durmuş devam edýär. Durmuş. Durmuş şu ama. Muňa diýen görüňmi? Betesen o. Halis doyurdunlay. Bir erkek gal bolsana ho. Haýsy bir durmuşyň urusy üçin özüňi bir gamgy sabat oturjak. Galdyra ýerinde. Erkek bol, mert bol. Eğer onu hele ýalına alap oturmadany. Näme kakyn bar hylasyň puzy çykarjak bolýam. Kakyn bar awraýyn sen dowam etdirdin. Sen kençiliň edilip men halis boldymy? Näme bolýar sana? Näme enken? Kim seni erdi bir tutsun? Kim seni doğan bir tutmalı? Kim seni oğlum diye bir tutsun? Ha? Cevap ver. Aytsana. Şu günden şeylek geçmişi yattan çıkarırsın. Düşünüklü mü? Bile geleceği öğret başlar. Düşündün mü? Üst başına da teredin ne? Ertir sağdan neler getirecek? Haydi bilen üstünü işler. Ananım senin sözüňe, ananım kara gözüňe, ananım senin sözüňe, ananım kara gözüňe, yürekden begenipdim, yürekden begenipdim men, sana duşanımdan ele Gülcema, Gülcema
gül cemal. Bär oturman ara gowy ýerekine ümsümjek. Owa. Asuda ömtümjek ýere. Dağın howasy. Arasda howa bolýar. Ha. Köprek gelmel bärik. Olaşa. Sağ olas. Köp sağ ol. Canın sağ olsun. Gol berenin üçin. Ömrüň bolsun. Janyň sag boldun nas. Ýöne näme üçin men? Men ýerime başga bir ýerem bolurlar da. Näme üçin kömek etdiň maňa? Düşünmedim. Näme üçin maňa kömek etdiň? Näme sebäp boldy? Bilmedim. Sen. Ýuwaş-ýuwaşdan batga çümp barýanyny görüp belkem el dodasyň gelendir. Belkem özümde awa ne bolmaly üçindir. Aslynda telesen Allah ýüregime salýar dost. Allah Taala beýneden howar etmejek bolsa, dige bolýarmy gerek. Şona bar zat bolup gidýär. Dogry aýdýaň, men näl bolup durnaý han? Men näl bolup dur? Geçmişe goýbardana dost. Senden ýagdaja geljek ýatyr. Düşünýärmi? Ba, gelmedi raýby. Hal men ýakyn görüp geleýin. Otur sen ýekejemint. Hanım gelmedi. Men burada şerik çıkayım. Bugün hava soğuk olacak. Hawa. Oturup biler mi? Geçin. O da goýarýan. Oduň maşyna oturmany goýarýan. Hawa, benim dostuma garaşyp oturýan. Menem jarama garaşyp oturýan. Gelen ok. Eline malan ok. Men adım Döwlet. Menem Bäwul. Tanışan mı öğrensen? Menem Şat. Ýalňyş düşünmäň. Ýöne men sizi bir ýerde görýän. Şulaýdymy? Siz aýdýaňyz dämi? Hawa. Tuweleme, gowy aýdýaňyz. Sağ olun. Siz gatowadym. Düşünmedim. Hawa dost. Eger öz diýenliňe anantaň dost, porta diýelen berme. Ýöne öz diýenliňe anantaňdyr. Bolýa. Näme üçindir men siziň owdurlygyňyzy özüňiz aýdasym geldi. O täsir etdimi näme? Bilmedim. Ýöne näme üçindir menem size gaýta ol beresim gelmedi.
Bolmasa maňa söz aýdyp gaýta ulanmadyk adadyr. Aşık yürek darık yar, gülüm seni görmene. Oğlunam seni çağırıyar, bakdı uğran sırmene. Aşık yürek darık yar, gülüm seni görmene. Oğlunam seni çağırıyar, bakdı uğran sırmene. Bayna mancukta kanım, göz kıldırıp bakkanım. Salağasın kakkanım, gülüm be gülüm. Bayna mancukta kanım, göz kıldırıp bakkanım. Salağasın kakkanım, gülüm be gülüm. Cemalına zar oğlun, bir çıpı almana. Dinemin üçün oğlun, gelmedimin seni yanıma. Cemalına zar oğlun, bir çıpı almana. Dinemin üçün oğlun, gelmedimin seni yanıma. Bayna mancukta kanım, göz kıldırıp bakkanım. Salağasın kakkanım, gülüm be gülüm. Bayna mancukta kanım, göz kıldırıp bakkanım. Salağasın kakkanım, gülüm be gülüm. Assa basıp geliyersin, meni onu koyarsın. Keyil kırıp bakkamda erkim ellen alyarsın. Assa basıp geliyersin, meni onu koyarsın. Keyil kırıp bakkamda erkim ellen alyarsın. Bayna mancukta kanım, göz kıldırıp bakkanım. Salağasın kakkanım, gülüm be gülüm. Bayna mancukta kanım, göz kıldırıp bakkanım. Salağasın kakkanım, gülüm be gülüm. Bayna mancukta kanım, göz kıldırıp bakkanım. Salağasın kakkanım, gülüm be gülüm. Bayna mancukta kanım, göz kıldırıp bakkanım. Salağasın kakkanım, gülüm be gülüm. Nanayda iň süýç tagamlar istaýdy. Bolýala, tenem. Balýal tagamlar o. Hadi atyp görersiň. Bir mutturan jaňyl. Bar sen bar ya bar ya. Alo. Alo, salam Döwlet. Salam. Kim käw? Men Gülcemal. Senden jaňa garaşmanmyn. Men belgimi nerden tapdym? Borla zatlar wajyp del. İkimiz görüşüp burlaşıp bilertmi? Bah, o nähili wajypdy? Görüşmäne hiç kim sebäp görme. Näme çyjaň edi? Seni göresim geldi. Sen bilen geçen her fırsatymy men üçin bulgan ýatlym. Seni ýadydan çykaryp bilemem. Gel kim düşünse. Bebi, en zady baştan başlar. Kim ol? Şol toy üçin jaň atdylar lan. Hiç tasarlamadyňmy? Mümkin birmin.